Salam. Agyýdy. Kyn görmeseňiz goşlanma göz ulak bolayın. Goýay. Salam aleykum. Gurgunmy? Yeri näme hylmat? Oku ýerime geldim. Maňa ýaşar ýaly jaý gerekdi. Oku dik gelen bolsaňyz hökman jaý berersiz. Geljekki talipler jaýlanıp etmek biziň borjumyz. Resminamalaryňyzy tapşyrdyňyzmy? Ýok, ertir tapşyrmaly. Siziň adyňyz ataňyň ady. Bolsaňam ýaşaýan ýeriňiň salgysy. Permanow aýly. Daşaguzy welaýatynyň Köndürgen şetragyndan. Resminamalaryňyzy ertirden ýyjalma tapşyryň. Hökman. Giýişlik saat 8-lere geleň. Şoňa çeli jaýyňy taýýarlap goýarlar. Sağ olun. Ece, ay Ece. Näme aýlyja? Sen näme üçin tukat görünýär? Tukat? Ay ýokla. Ýöne sen birden ýadyma düşdüňde. Näme diýen ay? Sen meni entebem? Şol wara ýöne çaga dürüýdüp ýörsiň. Meni ulollyma Ece. Wah, ne bilen ne balam. Aşgabat ýaly ul şehirde adaş gidejek ýaly bolup dursun. Ece, ay Ece, ýöne samrap ýatyrsyňlar. Ýatsaňa beýgerek goý, düşürgeýän, eşitýäm, düşürgeýän diýe. Şeýlem balam. Bolýa düzi däýer. Sen ýatyber, ýatyrgydyň. Toğdayım. Men üýtgep ýörümke. Salam. Salam. Bizizmi? Howa.
Men Gör nähili duşuşuk. Bir hükman Iqbal bolmaly. Iqbal bizi yine duşurdy. o näme diýdiňiz boldy? Siz men bağışlaň. Nätan şäherde gap görmek maňa da yeňille bolyn. Başga alajym ýok. Men amanlyklaň öýlerini gözleýän. Çenim çak bolsa, o ştöwrekde bolmaly. Sizin şu duran ýeriňiz Juma amanlygyň öýlerde. O nähili? Daim adyn ütgüdädim ki. Bolup bilmez. Oň ady berdi amanlyk. Özüm aýny toplumyň işliýe. Yok yok. Men kakama Juma amanlyk diýerler. Öýdem telekeçi. Soğukluğunuz da yoktur da. Fu, häzir tapar. Ýöne siz beýdip daşarda durmakda howla ýerim. Häzir siziň daýyňyzyň salgysyny tapar. O nähili? Nolda okudajaňa ders bolyn, hemme zat aýan bolar. Ay, adara kalma. Oňa dar bolmaz, geri berin. Gerin. Ine, şu ýerde oturaýyn, men häzir. Bolýa. Alın, su için. Bağışlaň. Men o gülleri görüp, bar üzümi şoňa beräýtdirin. Näme siz bular ýaly gülleri ilkinji gedek görýäňizmi? Ýokla. Ýöne, şeýle owadan gülleri görüňde bir hili göwnüň öterýär ýa. Ine, siziň daýyňyzyň uý telefony. Ýöne şu wagt hiç kim jogap berenok, öýde ýok bolmaklary mümkin. Sag bolun. Men siz daşagda ýaşaýansyňyz diýip pikir etdim. Yok, men de şoğuda bil okuyan yakıncı oramın durmuş toyuna gidip geldim. Ha. Men ayratynam, şu gülü görýän. Kakam bu gülüň şitilini daşar ýurtdan getirdi. Eger siziň kakaňyz daşar ýurtlara gidip gören bolsa, onu ol jagan keşdi adam bolmaly. Kakam telekeçi. Eger siz telekeçilik bile iş talşýan bolsaňyz, onda siz ony hükman tanamaly. Men telekeçilik bilen iş talşamak. Men Çeperçilik Akademiýasynyň binägärlik bölümine okuw girmäge geldim. Ona sag bolun. Men gideýin. Salamu aleyküm. Ayca, de kim? Heywi tovu. Bu koşlar näme? Bu näme boluş diýen men saňa? Asla büýde näme bolup ýör? Voy ejemi, sen bu işin nähili? Näme şu adamlar öz süýgüli ýaryny goş holamy bilen öýüne getirýän röýdýän. Bu ýigit garnaşlarynyň öýüni gözläp ýör. Öýdem geljekki talip. Suwsan eken. Menem suw berdim. Inennem gitjek bolýar. Näme beýdip ismi awanyp dursun? Ana otur. Jigi, nereli borsun? Men Könürgünçden geldim dayda. He, şey diýgene. Onsoň şo ýerden şu ýerik okuwdyk gaýdy berdiňmi? Eneň ataň beribami? Icem var. Kakam yok. O görgülüğünü ýeke goýup gaýdy berdiňmi? Oň ýanyna gyjygyň var. Hey bolýada. Garal uludan kiçe bar adamyň pikiri okuwda. Oka ber, gayrat edin. Siz ejemiň bolşuny ýokuş görmek. Oň ýüreginde erwetlik ýokdur. Ay, ýokla. Näme üçin ýokuş görýän? Siziň hem eden hyzmatyňyz üçin taňry alkatyn.
Hoş sağ ol. Yoksa da adınızı vuraydık gidin ahire. Aile, Familyanız näme? familyam Permanov. Men adım Ayjahan. Hoş sağ olun, Ayşe Han. Oho, ovadız. Näme bedip mısapırtıra oturdun? Näme, zay etmedi mi? Sen onu nereden bilýän? Ya hey, onu bilip bilmedi el näme? Sen bol oturuşun ayıp dura. Ona ağmansın. Men jayın aladas ne demek? Jay meselesini akşam arayır, şonu çözersiler. Onu näme şeydi oturacak mı? Bilemok. Bol ya onu Alcan. Benim şu yere bir yerin göreynik geldim. Olan tek yokken akşam ara bolacakmış. Sen hem oku dik geldin mi? Ey, men oku buraya yan oturdum. Ayıl dost. Akşama çeli vaktimiz ken. İtleten şehre edenalı. Vaktimi da tir geçerdi. Ay yok la, şu koşun bilen. Şuna da koş diyen mi? Men kömekleşeyim yer. Yok, özüm götürerim. Yürün no. Yine şu tarafa gidiverelim. Aylıcan, Aşgabat diyarı şehirde yaşayacak, okuyacak bolsan, şehir düzgününü katın bilmeli. Yöre sen, yanında Rahman marka, İsa'nın aladası etme. Ne nesip bolsa, sığınaklanım gözünü gül salıp geçersin. Aylıcan yani? Eğer sen oğlasın, meni devletli bir maslahat bağ. Vay bo. Sene biçin men için bir el juk deyip durun kere. Gel kimin nerede lehine. Derdi beydip durma ali. Ana kafe var yaz. Şu yerde de qarba qurbağa diyaz, naharlan yaz. Nel görüyen? Ay, mene. Yo, onun olmaz. Ayılcan, näme diýsene? Men sana inim yeni bir maslahat bereyin. Eger de sen talip boljaň çyn bolsa, bek belli. Gaty erjel bolgun. Eger erjel bolmasaň, maksadyňa yetip bilmersiň. Han geç. Gir. Salam. Salam. Näme yer? Ay, bilemok. Mene şu kafe dilýäner ömrümde birinci gezek gelýän. Beýle bolsa, men diýenime razy bol. Sen gyýyt men göwnüme yaramanam duranok. Sen eliň diýsen süýji bolmaly. Şoň üçin biz sen bu kagazyňyzy gatyr düşünip baramyzok. Sen biziň karnymyz doýarýaly öz islegiň boýunça nahary saýlada getiräýik. Ben göwnüme yaranna harsyda yararmyka? Sen ýaly gözel gyýdyň getiren nahar biziň göwnümizde yaraman, kim göwnüne yarasyn? Şeýlem Aýljan. Sen getiriver. O näme? Ol bir içilýänce akça nämäni ýatdan çykaraýmagyn. Bolýa. İşteňiz açyk bolsun. Sağ olun. Sağ olun. Aýljan ýene. Muny tanışlyk üçin içeli. Al. Rahman, men ömrümde muny agdym alyp göremok. Innem içmeýin. Özüň arkaň içme. Ay ne ettin ay? Han oynatmasana. Alani. Ay yok Rahman, men içmeýin. Bir hili ýüregim alanok. Ya hey, seni tomoşa kenin ay.
İçmeden içme. Yön Aylcan. Şu men aydınlanma hadi. Kya vakit anhamını etmesen. Kaptanında dostum durmaz. Avrayngam olmaz. Olur yal dostun dronumu eretdel ağrayam. Näme diýsene? Men daim rıjan etmeli. Olur ýa işden gelen. Näme? Daimlara? Anhamı gel telefondan jana day. Yok yok. Sen arkaýyna harlan, men häzir. Alo, alo. Berdamani biçin öýlermi? Avo, amanny dinleýär. Dayı, salam. Men, aýly. Alizan sen nerede? Men aşawatda oku ýerime geldim. Gatıvogu. Anı, Hasan öyle gelýän. Bararyn ay, hökman bararyn. Nire gittik? Bilmedim. Goşlaryny alıp çykyp gitdi-de. Hazaplaşdymy? Hawa. Ali çykydım. Bir de mehman gelecek ya Allah. Ya Aýlyjan gelejekmi ki? Ailen aladüf özüne yetikdir ece. Finaglar inni başlanýar ahyry. Ece, sana näme boldy? Bilemok. Bir tüýsli ýüregim sanjyk gitdi. Näme? Aileni ala dediyemi. Gitse gidipdir-de. Oku diýip gitmeýän mami. Anha men wara ýanymda ece. Sana döneyin balam. Men onu sen bolongsaň iýerdim-de. Ola bolmanlar. Resmi nama diýilýän zat durmuşdy. Iň bir gerek zatlaryň biride. Yeri endi näme etsem diýen. Şu ýerde işläp, kaptalnanam geljek ýylyň sinaglaryna taýarlanarna. Eger men ýanymda aýna toplumynyň işlerini ýetene kömek edeýin. Onsoňam näme? Ýaşar niýsen anha öý. Toguňy tok diýjek adam ýok. Sag bolun. Men aýratynja ýaşap, guruluşa işe girmek isleýän. Gara sen maksadyň guruluşçy bolmakda. Owa daý. Bolýa, men gideýin. Bolýa da, gitsen git bolýan, nirede gedip näme işläp ýörenini habar berip dur. Arkaýyn bolun daý. Arkaýyn bolun. Sag bolun. Bolýa, sag bol.
Aile. Salam. Salam. Siz meni tanamadınız eýken. Tanadım. Siz tanamadı ýaly gyzalagy Ayjahan. Howa Ayjahan. Sizin adyňyz bolsa Aile. Aile Permanow. Dogry. Siz daýyňyzy tapan bolsaňyz gerek. Owa tapdym, sag bolun. Okuluňy nähili? Sinaglaryny etdiňiz? Men ähli resmen amalarymı alırdım. O nähili alırdym? Uğurlatdyňyzmy? Ay, şeýle boldy da. Wah hey, ola bolmandyr. Muňa sizin gynanýanyňyzy bilýän. Ýönesi gynanmam. Siz hem gynanma. Hemme zat oňat bolar, düzeler. Men muňa inanýan. Sag bolun aýdanyza. Şu gün diýin şuny. Eger wagtyňyz bolsa, şäherimiziň gözel ýerlerine aýlanaýylyň. Aýlansaň aýlanaýylyň. Sana bir aýtmaly zatym bar, bara ölüm yüreğimde adyň var, dillerimde soňlanmajak aýdym bar, ömrüň ışky jepatyndan ardym bar. Menim sana bir aýtmaly zatym bar, niçin gözün yaşlı, niçin zarın var? Senneme ağlayan, senneme yanyan, anın gel yanıma, arkadağın var. Benim sana bir aýtmaly zatym var, ey deniz diviniň göweridirin. Şumluklar var, daşkınlar var, tolkun var. Men çekdi sana yeterin temiz. Benim sana bir aýtmaly zatym var, sen nurana giyeceğim zöhre yıldızı, gökyüzüne benim yalnız baktım var. Ah belinden bakıp yanırdın bizi. Benim sana bir aýtmaly zatym var, şat günümde gelsen, bozsam da gelsen. Gökte kanatım var, suda salım var. Eger de sen menin yanımda bolsan, ömrüň ışky jepatyndan ardym var, dillerimde soňlanmajak aýdym var, kara gözlüm yüreğimde adyň var. Meni sana bir aýtmaly zatym var, kara gözlüm yüreğimde adyň var, dillerimde soňlanmajak aýdym var. Aile. Näme beýdip dursun? Gelle. Beýdip durmaly. Ýür, saglyk ýoluna baraly. Täsin. Ören täsin. Ýür anna gideli. Iň ýokarsyna çykyp arzu edeli. Arzu? O nähili arzu? Şol ýokarda töweregiňe sin edip, ýürekden arzu etsen, eden arzuň hasyl bolýarmyşyn. Şeýlemi? Ýür anna.
Olarlar. Men häzir. Ayl dursana. Ayli. Ayli. Sana näme boldy? Ayca, sen bir garaş, men häzir. Ayli. Sen men näme günlere saldın? Men sen derarly oku gir bilmedim. Näme üçin? Berdimen günem näme? Eliň çeko. Ne ettin o sen? Hani koşlam? Onun içinde men oku girmek üçün tayaran ähli resmi amalan vardı ahiri. Men şowynyň ertesi sen goşlagyň Çeperçilik Akademiýasynyň umumy ýaşaýyşyny etdim. Sen bilýämiň, daýynlara jaňa çekip esli wagt eglendin. Maňa şo wagt aýalyň bäbi hanakitler diýip jaň etdiler. Şowynyň ertesi men oglum boldy. Sen bolsa näme üçindir men göwnüme degýän? Kutlayan, Rahmanos. Men dogry maýdýan o. Sen resmi namalyň Çeperçilik Akademiýasynyň umumy ýaşaýyşyny. Aýly, eger şeýle bolsa, tezirek gideli. Barp resmi namalar alaly. Bolya, ona gittik. Bolya, sağ ol Rahman. Sağ ol. Oňat, täsini işler. Ýöne gyýnan tagam, giriş sinalarından giýje gallyňyz. Inni kel finans bilersiňiz. Sağ olun. Bolýa. Yerine hili, tezirek aýtsana. Ay, ne hilti yok. Giýje galypdyryn. İşleriňe seretdilermi? Hawa, seretdi. Ne hili gördüler? Halady. Innikil sinaş dedi. Yeri seninle näme etmekçi? Ýa-da ýydyňa owaňa dolanmakçymy? Intige bilemok. Näme saň o ýerde söýgüli ýaryň garaşanokmy? Ejem bilen jigimşirin garaşýa. Sen meni bağışla. Birden dilime geldi-de aýdaýdym. Ýöne sen bu ýerde näme işlemekçi? Şonu bir bilmek bolarmy? Ay, beýkär edetmi ýoklu? Bir ýerge işe girerine. Meselem nere? Şäherimizde gaty köp guruluşlar gidýär. Şolaň birine işe girişerine. Ödül paýtagtymyz Aşgabaty, Ak şähere urmäge meňem goşandym bolar. İşden boş wagtymam. Okuwa taýarlanar. Aýjahan, men üçin her ýyl agry işim bolsa, men öwrenşikli. Netip bolsa, hor bolman. Ýöne, anansaň, ýeke galan wagtlam dogry aljyrajak bolýan. Sen meni ýeke galyrmarsyň gerek. Sen hor bolmajaňam, garad bir iş tapjaňam bilýän. Ýöne sen berde täze adam. Ken bir ugur ýolum bilýän näsin? Eger sen garşy bolmasaň, kakam bilen maslahatlaşaýyn. Oň tanşyken, ol saňa hökman kömek eder. Ýerine hili görýän. Näme setin çykaraň o? Ay, men üçin kakany adara goýjak bolup durmy? Men özüm bir alajyn etjek borna. Sen menden gaty görme, aýly. Ýöne sen bu mahalky ýagdaýynda özüm diýen bolmagyň çygyt ýaly haýry ýokmy ka diýen? Özüm diýip men döşmek hakamok. Men sen aýdan kelle bir adyla. Ýöne men üçin ýumuş salýany kakan halymyzmy ka diýen? Awul sen işiň del. Ýok tamam kakam, begencinden tan edesi ýok. Ne etjek, başyma düşüpsiň. İnne mejirni çekmer bolarna.
Ece, Näme Aylyjan? sen men batly bolmagymy isleýärmi? Wah howa balam. Hidi eni öz balasynyň bagtly bolmagyny islemedimi? Onu Ece, sen häzirlikçe gelin gözlemäň beset. Men okujagym çynım. Aylyjan, men sana okuma diýem oga. İlki bilen men seni gözle başladyn, onsoň okumy ötägit. Yok Ece, sen ýalňyşýan. Beýde okap bolmaz. Beýle düzgün maňa kyn düşäýmese, üýe geljek gelnedi. Yok, yerden aýralyk ýasamak näme gerek? 4-5 ýylynyň gadyrry geçer. Ana şondan soň men sen doluk tiýarynda bolarym. Giň ýeriň gürrüňne diýen Aylyjan. Ýygyňa bir bela biter tirkäk gelersiň, men başyma musallat bolarsyň. Yok Ece, hey men şusak geçenli. Sen diýeňden çykdymmy? Yok. Sen mydama da men diýenme diýedin. Men şinnem ýene 5 ýylynym, 10 ýylynym. Hemişe de sen oğlunduryň. Şonlugmy da galaryn. Ejejan, käbem, men öz deňduşlandan galmaýyn. Menim okaýyn. We men geljegim üçin gerek. Sen maňa dama düşünýädiň Ece. Wah, düşünýänle balam. Şo düşünem soň seni ýanymdan aýrasyň ele nokta. Ýer bolýada. Teresi yurt abadançylygy. Nerede geçseňem saglyň eşdip dursam bolýar. Geri verin. Mümkinmi? Oturun. Oturun. Sağ olun. Men oturjak gel. Maňa Juma Amanlyewич gerekdi. Men siziň edaraňyza birinji tapar gelişim. Yer nähili? Biziň edaramyz size yaradymy? Yarap yaramaz ýaly edaradyr da. Bu diňjalnýan şypahana däle. Beýdimen. Adamlar mydama şypahanalarda diňjalyp berseler bolmaz ahyryn. İşlemegem gerek. Han siz beýdip durmaňda otursaňyzla. Mene erkek kişi halymy oturýaryn, siz emdik dursaňyz. Bu bir hil gelişikli bolýar. Oturun. Sağ olun. Men gyssanýan. Siz maňa Juma Amanlyewичи ne edip tapmalygyny aýtmadyňyz. Ha, Juma Amanlyewичmi? Ol häzir ýok. Ýöne häzir dogry 11:30. Juma Amanlyewич aňyrsy ýarym saat etmän gelmeli. Möhüm işiňiz bolsa garaşyň. Men häzir çay isleseňiz, kofeň aladar ne deýin? Yok, adara galmaň. Wagtyňyzy alanym üçin bagyşlaň. Sağ olun. Başlaň. Men Juma Amanlyewича kim gelipdi diýin? Gyzyňy sorady diýeň. Biziň firmamyzyň açylaryna indi bir näçe ýyl bolup geçdi. Biz diňe öz ýurdumyzda däl, eýsem daşary ýurt kompaniýalary bilen sewda satyw işlerini alyp barýar. Ulara şükür, giýdirjimde mazel, ýeterlik. Ýöne beýle diýildigi biz kanatlanyp oturmalylar. Şoň üçin hem firmamyzy giňeltmek maksadymyz bar. Bu biziň döwrümüziň talaby. Ena döwran mereşler maslahatlaşyp bir netije geldik. Bu maslahat size de yarar diyen pikir var. Biz firmamyzyň adyna 300 hektar yer almagy makul bildik. Biz o yerleri mäkämi öldürtürüp, oba hozulup ekinlerine ekeriz.
Bebirin firmamıda artıkmaz gideci bolor. Onsoňam yurdumyzyň baýlaşmagyna birin goşundymyz bolor. Yollaş başlyk. Mümkin bolsa mende bir sorak bar. Aydın. Dogrudan yollaşlar öňde oýlan mesele gaty derwayt mesele. Yerleri ekine taýarlama üçin her türlü enjamlar gerek bolar. Esasanam suwupçunçylygy. Bulatlaryň hemmesi yolbaşlar bilen maslahatlaşylan. Yeri öýleşdirmäge de, ekşe taýarlamaga da, ekşi geçirmäge de, taýar bolan hasyly ýygnamaga da, garaz hemme gerek bolan enjamlar bizde bolar. Suwupçunçyk ýagdaý bilen oňat. Diňe işe girişmek galya. Onem nämen ha? Siz bilen maslahatlaşyp oturýarys. Bolar. Kimde nähil pikir, nähil soru wa bolsa aýdyp oturuň. Mene şu teklif ikellep gollayan ören döwletli maslahat. Ine şu oturarlarym bu bähwitli işi höwet bilen razylaşdylar gerek. Yer bolýa, onu sag bolun. Döwran näme? Bugün altın geleceğin cücülü palavunu arkayn yerlik boldy. Ýoksa da Juma Amalyewич, begenjime hoşum çaýpdyr. Gutlaýan. Döwran, biz henge mi heňsiň? Näde aýdyň da Juma Amalyewich? Bulatlar diňe tediň tagallagy bilen amalaşan işler. Onsoňam tagalla etmeli alam däl, bire ulu anam bildirýär. Elbetde. Onam bildirmedi ýaly Juma Amalyewich, siz bir gurt edip beren adam däl. Siziň etjek işleriňiz, göýüňizi tutýan maksatlaryňyz aýdyň ahyryn. Yer bolýa men gittim. Senem bir adem diýiňiň Allah onsoň öýe baray. Juma Amalyewich, men siz azara goýmaýyn. Maşgalaňyz bilen özüňiz diňjalan. Hey oňum bir azara bolmy. Sen men maşgalamy şuň tanamaly. Bolýa Juma Amalyewich, ýokman bar. Bolýar onda. Sag bolun. Kaka, Näme gaýdym? sen meni gowurýanmy? Oy. Näme diýdiň bolla gaýdym? Sen şaka çenidi ýoňokmy? Kaka, senden bir haýyşym bar. Aýdaýynmy? Yer wakaly. Aýtaýjam. Aýdy ber. Kaka, maňa sen kömegiň gerek. Kömek? Men kömegimi? Başysyny. Dogrusy, maňa däl men bir oňa tanşyma. Men oňa sen kömek berersiň diýip söz berdim. Kaka, düşünýänmi? Düşünemek. Rahat yem getimiz adama yaşama üçün ähli mümkinçilikleri eçilen boldy. Onna ol adam minnetsiz gün görüp öz başyny diňe öz çaramalylar. Adamyň öz başa ýany işin başy birini gelip bermegi ol adama haýyr därli eýlem ýany ýetirýändir. Onu yaşayışta öz orunu tapma uğruna görüşten alıp galya, yalta hem emelsiz ediye. Sen menden miydin? Kime tez verpiyorsun? Kim ol? Ona tanışım diyenin. Vay kakame, mene yöneten sinak gördüm. Arkayın bolay, hiç kime de söz verem ok. Kaka, sen otur deyinçin al. Özüm arasalar. Acam, sen menden hiç tatkil demeliydin. Men sen kakın ahari. Çekilmede aytıydım kakına. O zaman bilip koy. Men sarsaklamağı başarıyandır. Kaka, sen bir oğlana işe yerleşmeye kömekleşdene. Sen göğününe hiç tat getirme. Ol goğa oğlan.
Men oň bilen golaýda tanışdym. Çeperçilik akademiýasyna girip bilmändir. Innem işe yerleşip, innikiliye ne de tinanşyp görjek diye. Men onu tanamokmy. Sen onu tanıyan nelsin? O Könürgençden gelipdir. Könürgençden? Asıl şäherlem dälliýdi ne? Huy, kakamy. Oň nerden bolanyň tapawdy näme? Ha, ola tapawdym ýoklu, ýöne şäherli olan bolmasa kakasyndaky tanaýarmy kam diýip aýdyşym boldy. O ne ediş gerek? Guruluşykda işläýsem diýe. Ayjy, heniden bolan okmu gıydın? Amen çoğuram kaynak kutorda. Bolup barýan eje. Uy kaka, o diýen oglanymy ejemem görüpdi. O nireň oglany? We, men kimi görüpmüşüm? Kim gıydın? Sizin bolşuňyz nähili? Ýöne men bir zat diýsem, alyp etimden alyp barýaňyz, men näme edipmişim? Han sen golşoň kimdigini aýtmaňa? Eje, sen onu tanıyan ahiri. Hol arada biri, daýlaryny gözläp gelmedimi näme? Sen on goşlaryndan gorkdun. Ýadyňa düşdimi? He, ahmal. Näme oň bir zat bolupmy? Resmi namalaryny ýitirip, seni tapşyrmakdan gijak alypdyr. A sen onu nereden bilýän? Tötänden köçede duşaýdym. Tötänden köçede duşaýypdyr. A ýitiripdir de. Altın. Senin beýdip durmadan o. Beýle doň ýürek bolmadylar ahiri. Doğrudan o ýigidi işe eleştirmek gerek. Men ajam bilen radylaşan. O ýigidiň ýagdaýy agyrdyr. Be, Cuma, sana da düşünür ýal bolmandyr o. Mundan odana öz ýakyn hostarlygyňa da delalatyň ýeten okdy. Bugün bolsa hol etjek işini bilmän en tep ýören ýerine hostar çykjak bolýar. Eje, sen näme üçin beýle zatlar diýen? Aýly en tep ýören oglan näl? Ol Aşgabatyň köçelerini günne bir üýt köşük kostyum giýip titreşip ýören ýigit smoklan hiç dinlenem kem däl. Aýly okumagy gelipdir. Ilymly bolmagy arzu edýär. Hey, gyýdym. Senin tek ýaş bolýan. Men o tetellilere beletdirin. O hanjagyň ýüreginiň kuýsýan zady gaty köpdür. Bugün ılymly bolasym gelýär diýer, ertir başga bir zat etleýän diýer. Sen gyýdym aşgaly, şonu hiç unutmagyn. Eje besdir. İki gepin birine sen bir gyýdym aşgaly diýip biýdar edýän. Näme gyýd bolup doglanym üçin men onu äkermi? Eýsem sen ömrüňde gyýd bolup ýaşamanmydyň? Men gyýdykam. Sen ýaly köçede duşan her bir öň ýetene hostar boljak bolýar ýöremokdyp. Ýagşam bir gep tapdyň. Beýleşip durma. Hiç zat ýok ýerine. Bir-biriňiziň janyny ýakmaň ahiri. Han rahatlanın. Kaka, size diňe rahatlyk gerek. Size ýagşydan ýamandan hiç kim adar bermeliler. Haçana çelli beýdip ýaşap bolar. Gülsem gülýär diýýäňiz. Geplesem geplýär diýýäňiz. Men size dogrymy aýtjak. Aýla rehim minip, ýaňyňa dözmän hostar çykjak bolanmak. Men ol oglany gowy görýän. Men size aýtjagymy aýtdym. Innem näseňiz şeýdiň. Oho, hoş gördük, hoş gördük. Assalamu alaikum Cuma Malliç. Gelin, geçin. Assalamu alaikum Altın gelje. Gorgunmasyňyz Döwran Meredewич. Cuma, häzir naharam taýýar bolar. Geçin de oturuverin. Hani yarım? Geçin. Geçin. Hani, oturun. Sağ olun. Ayjy? Ayjy. Hani gel gyýdym kömekleşsene. Döwran, mende bir teklip bar. Altın geleceğin palaw welýänçe bir bolurjy galaýdak. Neden görýän? Maslahatçı Malliç.
Siz diýseňiz edäýmeli bu. Sen helki maslahatda oturan adamlaryň ýüzlerinden nämeler andyň? Men pikirimçe, olar ýöňe sürülen meseleni golladylar. Dogry aýdýaň. Ne diýip bolsa, biz bu işleri amala aşyryp, firmamynyň mundan meýlek hasam gurplanmagyny gadanarys. Ene palawmydam geldi. Getirgeydim. Men şu geydim bolmady, goldan äderdim käm. Döwran Mereç, tanış bolun. Men geydim Aýjahan. Salam. Salam. Biz Aýjahan bilen tanış. Ol ýöňrekde diýip edara geldi. Siz wagt ýokduňuz. Ha. Owa, Juma Maliç. Eger ruhsat bolsa, men şu sowgady Aýjahana oşurmakçy. O ne hili sowgat? Maňa sowgat? Maňa sowgat gerek gel. Alay geydim. Utanma. Döwran biz üçin ýa adam däle. Sag bolun. Ece, Döwran Merediç maňa sowgat getiripdir. He, şeýle mi? Han görel gaýdym. Tüweleme. Mıň ene haýdygyny. Bay. Gowdu he? Tüýs Fransuzdygy da. Netip ettin gaýdym. Ece, mana sen alay. Men her hili duhlanmar ahry. Uy, bir benne saňa ýörüýten niyet edip getiren soň men arsam bolmada. Öz sowudyň özüňe netip etsin balam. Han ýörünni kimidem saçaň başyna baran. Ece, özüň maraýsana. Mene bir hili utanýanam. Şu yerden ahırlanayca. Yok balam yok. Onyň bolmaz. Hani ýör. Özüňizden bilbä çağırmadyňyz. Onsoň ne enel gaýdy bolup özümiz geleydik. Oh, dünýä dedim eňler duýsuz tagama, tez üçine gelin gyýsam bolmaz.
Ayli Permanov. Men sen ardan bilen tanıştım. Doğrusunu aytsam, haladım. Men sana düşünýän. Şoň üçin ýene bir gerek soraýan. Sen doğrudanam guruluşukçy bolmak isleýänmi? Ýaşykdy ne diýen arzuwum? Guruluşukçy bolmak ejidin pişete däller. Bu ýerde biljagadyňy iňňän bir kuşam bolsun. Bilýän. Gatugogy. Diýmek sen guruluşukçylaryň hataryna goşulmaga taýynna. Taýyn Ruşan Altiýewiç. Yerdan urwanç. Ýene şu ýigide Aýly Permanov diýerler. Sen toporňa şägirt diýip getirdin. Binägärlik okuwuna gelip bir sebäp bilen girip bilmänligine namyt edýär. Guruluşukçy boljak diýär. Nähil görýär? Seýinla diýişlerini barlap bir garaz şu ýigit seň ýarynda. Ay näme? İşlemäge edip gelende de şeýle namytsaň bolsa gowda. Guruluşukçy bolaýyn diýip bolar. Ene şu işleşip görenlerim guruluşukçy bolup dünýäne nälerler. Ýör, men seni işçiler bilen tanıştyraýyn. Oğlanlar, bir de şägir diýip beripdiler. Bir ýigdiň ady Aýly Permanov. Kabul edýäsmi? Ýaro şükür. Näme pynqyrýan? Ya bir ýigde göwnüň etmedimi? Ýok Merdan Gurbanç. Gaýtam halipaçylyk hereketini biziň topormuzdan gollamaly. Ýöne bu jaga diýdiň özi entek jüýjüjügem bolsa familiýasy haýwatly ekenne. Şoňa ýylgyraýdym. Bolup oturşuň näil şükür. Tonaň okmy? Bä Hemrajan, asyl seni mamydyň. Bagyşlap göri. Sen munyň ýalatdary göwnüň ajak bolup durmagyň. Dünýede ähli adamlar salihatly düşüp bolsa, ýaşaýyşyň o diýen gyzgan bolmaz. İçinde şükür ýallaryň bolmaly ahry. Baýsy demä Merdan Gurbanç. Derre wawyňyz pürkýände oturup berýäňiz. Şol adamlarym ýöne ýerden bir zat aýdyp oturup berýändir öýtmäň. Eýsem halis paltalar daşa degen soň, nirede ýüz tapsalar şo ýere burlar sokýanlar ýalanmy? Men bu şäherdigem guruluşyga ýüregi küýsäp gelmedigini gözünden aňyp dur. Muňa okuwa girmäge gelen ýigit diýerler. Ýöne welilik sat oturmaň näme? Sen özüň ilki guruluşa gelen unyň ýadyna düşmeýärmi? Elbetde. Gelen unundan mümkürlik edip oglanyň göwnüni ýyksaň, başarýan zadyny etip bilmez. hay göwnüňizi giýinlige salan bolýandy bolyn, näme bileýin näme? Öňkü soň kabraýyňyz dökäýmese de berdir. Goýsan ay. Biderek lakkıllama. Ahaw şoňa aýtýan adam zahny ýokdan. Otursan ay şükür. Ýaşaýyşyň manfy, pul bile baýlyk bile ölçülýän näler. Sen bu peltepejiňe gapçyk peltepet diýerler. Özüňem her ýeri ýadynda sakla. Egerde şu bolşuňa gitseň, basym sandan çykarsyň. Be. Siziň ýaňyzda gurlarlygam galmandyr. Şoňa akly ýetirýänem bolsaň gowdat. Anha sen, otdan suwdan geçen guruluşukçy ussa. Bir täze gelen olan iş öwredip, göwnlük görmek deregine onu sygdyrmajak bolýan. Bu bolşuň aýypdyr. Merdan Gurbanuç, maňa şükür tetelliň iş öwredenem, göwnlük berenem gerek däl. Şonu sen günüm görürün. Beýbe, gelen unundan uly gepleýän bolyn, ertesi men ýanyma ýalbaryp gelmeli bolaýmy? Ay, onu görüvereriz.
Alo, alo? Amanlyk dinleýe. Bağışlaň, Juma Amanlyk. Maňa aýjahan gerek döli. Ha. Ýalňyşmyan oldum, sen şu aýlylyýan ýigit bolmaly. Şeýlemi? Ho, Juma Amanlyk. Men. Şola aýly. Men diňe işe ýerleşenmi aýjahany duýduraýyn diýip jaňa diýen. Gutlaýan. Çiş ýürekden gutlaýan. Handır, häzir. Salam Aýly. Men sen bilen hökman görüşmeli. Bolýarmy? Bolýa aýjahan. Hökman görüşer. Sen bir hili aladaly görünýäňli. Nämen pikir edýäň? İşe ýerleşen adama mı edýäň okla? Ay ýokla. Şumagal menden bagtly adam ýok. Ýöne beýle bagat uýga çekermkä? O näme üçin? Sen onu nämeden aýtdyň? Men taňa nähil düşünürsem käm. Sen men enem atamy halamadyň. Şeýle gerek. Ay ýokla. Näme üçin? Halamasaňam men olardan aýrylyp gidere ýerim ýok. Olar nähili bolsalaram men üçin iyi değil. Men ömrümde ilkinci gedip Ejem bilen kakamyň ýüzüne geldim. Men olara seni gowy görýänligimi aýtdym. Sen bolsaň Ejemiň biderek sorawlaryndan basylyp utanman, beýle bagyt uzaga çekermika diýen. Aýjahan, sen men bagyşla. Men diýri samsyk bolup durun. Bir hökman bagtly bolars. Aýjahan, edidim. Anelmer. Men büýüdügi ýörüte saňa netläp aldym. Aýjahan, saňa näme bolýar? Hiçdat, Aýlyjan, maňa hiç adam bolana beren sowadyň üçin sag bol. Men bu ýüzügi hiç açan elimden aýyrman. Sen ýanymda ýok wagtyňam. Men şu ýüzüň gaşyna terederin bolýyn, edil erteklerdäki ýaly sen keşiň görür. Ece, ay Ece, ınha Aýlydan hat gelip. Şeýlen balam, han okap berýdim. Ece, sen maňa her näçe ulolsaňam, gözüme çağa görnýän derdiň. Menne çağa däl. Ýöne wagtal sen nurana ýüzüň küýseýän. Beýdiýsem ogluň ejizläp ýörenler öýtmegin. Ejäni küýsemegem bir ejizlik gomy. Seni ediz görýänmi üçin ýekesreýän. Dogrymy aýtsam, men ýekede däl. Ece, gel men sen gulaňa çaýş çakay. Ece, ay Ece, näme diýsene? Men Aýjahanym bar. Ana, hökman sen örwekden geljeňi bilýäne. Yeri rahatlan. Bay bo, boluljak bolýarmy? Ece, Aýjahan o sen pikir edýän gyýlaryňdan däl. Göwnüme bolmasa, men o gyýdy çağlygymdan bäri tanaýan ýal bolup durun. Aýjahan mehriban maşgala. Ol seň hem göwnüňden turar. O meniň bagtym, Ece. Ece, o gyýz oňat gyýzdyr. Aýla yarapdyr ahyry. Aýlyjana yaran gyýz bizi de yarar. Bagtly bol balam.
Ya ne ödül yaşlığını dünyanın keyip sapatını görüp geçirmeğin deregine şol kitabı okup otursun ya surat çekip oturansun. Bar senem akşam ara gezmeli deyincal. Menin tek gitmege de deyincal mağa da yetişerin. Häzir men okumaly. Geljekil okuyýarmyla. Entek taýar däl. Ýene bir ady işlemeli. Owadan ören mehrligiz. Hemra, men senden bir daha sorasam, şonu maňa düşündirip biljekmi? Soru, başardığımdan düşündürecek bolayın. Bagyt diýilýän zat näme? Hey, sen şonu bilýänmi? Bilýän. Onu bilmek üçin akyllarlamyň kitaplaryny okumaly. O kitaplarda diňe bagyt hakda däl. Eýsem, adam durmuşunda bolup geçýän ähli zatlary göz ýetirýän. Aňy, paýgasyň iteldiýän. Giri berin, açyk. Giri berin. Mümkünmi? Salam. Men size peýgeri beredim öýdýän. Yok, yok. Salam. Beýdip durman, geçin oturun. Aýjahan, bu men oňat görýän ýollaşym Hemra. Biz işçiler toporuna bil işleýäs. Ören oňat, aly maňa siz hakda gurrun beripdi. Aýly, bir näme beýdip durdy? Bir mehman illahry. Mene häzir çay goýun, sen bolsa taşak taýýarla. Yok, yok oglanlar. Men için adara galmaň. Men howlukmaç. Ýa okudan çykdymda sizi görýän diýip sowlaýdym. Onsoň oglanlar, men siziň ýanyňyza habarlaja geldim. Geljek ruhuny kakamyň 50 ýaş toýuny belliýät. Şoňa çağırmaga geldim. Hemra, toý etiden barmaly. Hökman barın. Men gideýin, gije alyp barýan. Ruhuny sagat 6-da men size garaşaryn. Sag bolun. Näme diýip durdyň? Alga bagtyň endi. Dogry aýdýan. Yollaşlar ýuwaşrak. Ýuwaşrak bolan yollaşlar. Kadrly yollaşlar. Men şu gün Begençden hem Gonçdan ýaňa az kem tolgun manam duramak. Biz şu gün şu ýere biziň hemmemiz üçin mehriban, has dogrusy hossarmyz Cuma Amaly üçin 50 ýaşynyň dolmagy münasibetli ýygnaşdyk. Salamu aleykum. Geldiňizmi? Geçiverin. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Bağışlan. Howa ýollaşlar. Cuma Amalyewicz öz kärini uçursyz ökdeligi, tapalgasyz adam kärçiligi bilen özüni tanadan adam. Cuma Amalyew biziň firmamyzy gün-günden baýlaşdyrmak üçin dürli meseleleri öňe sürýär. Bu bolsa biziň hemmemiz üçin oňoýly bolup, firmamyzyň awraýyny artdyrýar. Gelin onno şu badany Cuma Amalyewiçiň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny arzu edip götereliň. Cuma Amalyewiç, eger urusat etseňiz, men seni bir ogşaýla. Hoca ýylamanç, mümkinmi? Hormatly adamlar, biziň aramyzda gelejek uly bolan Cuma Amalyewiçiň ornmasary heniz öýlenmedik bir ýigit otyr. Men kim gödüňini tutýanyny aňýan bolsaňyz gerek.
Ozal ölünmüz giyik diyen mara. Sol amanlıyın gelecekki giyevsi olmalı. Näme? Devran meredi üstü söz ya. Qadrlı dostlar. Her bir adamın ömrünü yattan çıkmayan ayratın bir bağıtlığın ol ya. Men ömrümün en bağıtlı pursat deyip Cuma amalli iç bilen ilkinci gedek duşunu günüm hatap ediyen. Hormatlı Cuma amalli iç. Siz bana kaka deyip bildirmeye ruhsat edin. Görün tapyanlarını. Olalar hökman doğuluna geçir. Kimi? Nämäni? Yoş, dinle. Nähili aşamallığını öğren. Kim ol? Sen onu tanıyanmı? Ola adama Devran Merediç diýerler. Kakamın işteş yolloşy, ornmasary. Gör nähili oňa türliye. Edil Cuma amalli iç. Kaka. Sizin 50 yaşıňyň dolmagy münasibetli. Menden şu altın saagaty kabul etmeňizi ak yürekden haýyş edýän. Yeni bir tilegim olam şu saagaty sizin goşonuňyza aýjahan gelip taksa men minnetdar bolardym. Aile. Walla meňe yüregim ysya. Ýörgowut gaýdalla. Bir ýeri erbetdim. Azıcık sabyr et. Meňem öwürlük ýagdaýym ýok. Yollaşlar. İnniki söz Cuma Amaliyeviç'in maşgalatynyň ýene de eýgerýän adamsy, bizim üçin ýagty jaýlar taryp berýän. Ýaş gurulşykçy Aýly Permanowyňky. Näme otyrdyň? Turda. Cuma Amalliýewiç, ýaşdoýuňyz gutly bolsun. Men özümiň hem kärdeş ýollaşym hemraň adyndan size jan saglygyny işte üstünlük arzu edip hem de şu jaga sowgady kabul etmeňizi haýyş edýän. Sağ ol. Bolýa, biz gideli. Sağ ol aýjan. Bolýa. Sağ olun. Sağ olun. Bolýa. Sağ olun. Asıl bu siz midiňiz? Devran Merediç. Bağışlayıcı. Sen Gülsem ajaýyp. Aýjahan. Ine men şuly ýürüýte saňa netlik getirdim. Devran Merediç. Bağışlan welin, bugün men doglanwym däl ahyry. Alaýyň haýyş edýän. Wah, şuň siziň doglanwyňyz bolsa bolmaýarmy? Be, geň zat. Eger şuň men doglanwym bolan bolsa, siz näme derdiňiz? Men sizi duruşuňyzy altyna gaplardım. Men şatlanardım. Aýdym aýdardım. Özümi dünýäde iň batly adam hatap ederdim. Sen näme üçin men ýanyma geldin? Ajahan. Haňa näme bol? Maňa hiç adam bolanok. Gowsy, sen men soraglama jogap ber. Ajahan. Dogrymy aýtsam, şu oturan märekäň içinde senden başga hiç kim gözüm ilanok.
Men ne edip yerimden turanmam. Ne edip sen ýaňa gelen men bilemok. Sen men erkim elimden alypsyň. Diýmek ýanky. Ağzıňyzy köpürjükledip, kakamyň adyny aýdan, ogodan sözleňizem men bolanym üçin aýdypsyňyz da. Elbetde aýjam. Diňe sen bolanyň üçin. Men sen ýolunda janym kurban etmäge de taýyn. Diýmek, ýanky, gymmatbaha altyn tag adam, kakama, men bolanym terepli sowgat beripsiňiz da. Şeýlemi? Ajahan. Sen men gowulmedin ya. Herni çygan bolsa, men seniň myhmanyň ahry. Mihman bolanyňyz üçin men size aýtmaz zatlaň, hemmetini aýdyp bilemok. Mihman bolsaňyzam, men size bir zady berip tapşyraýyn. Gaýdyp maňa gül uzatmaň. Men öz gül berýän adamym bar. Onu siz ýaňy gördüňiz. Ajahan, men sen gowunyňa degädim öýdýän. Sen men uýam ahyryn. Men seni öz jigimden aýry görýän näldin. Goýsaňyz lan. Mert bolun. Siz erkek kişi ahry. Salamu aleyküm gelinece. Salam, gelin. Ne alın? Binemi? Be, size sowgat altın gelinece. Sağ ol. Wagt öwranjan. Men änni Halit kelemiň ujuny ýitirdim. Şoň üçinem taňa jaň edip gellidim. Biziň başyma da iş düşdi. Näme? Aýjagana bir zat boldymy? Ol gitdimi? Yok. Ol intege giden ok döwranjan. Ýöne haçan gitse gidivermeli. Ol aýly diýilýän onu dogalapdyr. Yerini maslahat ver. Men neniň edeyim? Yok. Muňa ýol berip bolmaz. Men Aýjahany hiç kime bermen. Altın gelince. Men ayıbım bolsa yüreğimdäkini sizden ýaşap biljek gel. Ödüňiz gowulýaňyz. Menne ne dogun var, ne de garyndaş. Meni qwalyň öýtüdiň bilen baglaşdyrypdyr. Men Aýjahany ynjytman. Ony elimiň aýtyna saklar. Maňa siziň razylygyňyz gerek. Döwranjan. Sen Aýjamy ak ýürekden halýanyň.
İyil bilmese de men bilýän. Sen beýdiýenmi geňmörme? Ene balasyna gedek gelenni. Duýgur bolýanlar. Döwramjan. Sizin söýgüňize men hiç karşılygym bolmaz. Gyýdymyz sen ýaly asylly ýigit bilen başyny birikdirdi. Näme armanymyz bar? Sen ornuňda bek durdy. Aýjany eliňden gidirme. Siz kime garaşýaňyz? Haňa garaşýan aýly? Näme, tanamadyňyzmy? Baý bow, Dewran Meredich. Siz nire, bir yerler nire? Gele öriň. Geçin. Şerimizde düzgün tertibime ýokdur bolun, aýtlaşma öriň herne. Arkaýyn bolaýnym. Şu adamlaryň muny seňden gowduraýtma. Men hiç sady geňmörem. Men häzir çay getirin. Yok. Çaylaşyp oturmaly. Sen men bu ýere gelenmi geňeme görýänsiň şeýle dämi? Oý, o näme üçin geňmöreň? Gelenni öwlet diýipdirler. Meni sen ýanyňa gelmäge mejbur eden zadyň nämedigini beräňýärmi? Ine, şonu ol bilem ok. Bagyşlaň. Men siz diňleýän, Dewran Meredich. Aýly. Sen habaryň ýok bolmasa ýokdur. Menini eswat ber toýataýyny görüp ýörün. Men onu nerden bileýin? Gatgowdat oň bolsun. Ýönenim oňuňna bolmasaňa bagly. Be. O näme diýdiň? Sen maňa düşün. Men senden agyň hökümini haş edýän. Men bagtyma badak salma. Onsoň bilip goý. Ol ýören anjyk gyýdyr. Lälik saklanan maşgaladyr. Oňa ýyly ýok eşikler, üýt göşük düzgün gerekdir. Dogrymy aýdýan? Gapçyň mydamy pök görüp durmasa, o gyýdyň şatyna çydaýmak kyndyr. Näme bolýan? Men size haýpyň elýär, Dewran Meredich.
O näme diýdiň boldy? Siz bir ula adam. Okan kitaplaryňyň sany sajagy ýok. Men bolsa ýöneköý bir gurulşykçy. Bar ýogy orta bilimim bar. Şeýle dämi? Ýere wakaly. Siz näme üçin maňa beýle zatlar aýdýaňyz? Utanýaňyzmy? Näme şu adamlar halis akmak durýaňyzmy? Men gapçygym sizin käwre ýuka bolsa da sizdäki bar ýürek menne ýok durýaňyzmy? Bolýa. Ýöne sen bir zady bilip goý. Aýjahan. Men gelinligim. O sana rehminen soň ýüzi berýär. On ýüreginden başga hiç duýgy ýok, düşünýäňmi? Eger sen öýlenmekçi bolsaň, şu şekerden isläniň ediň saýla. Men sana agyň hukmyny arka duraýyn. Men bir gidi öýle işikletmäge gurbatym çatar. Ýöne inim. Aýjahana azar berme. Ýaşuly, haýyş edýän, gidiň şu ýerden, gidiň. Men erbet ýadow, gidiň şu ýerden diýän. Yer bolýada. Myhman öýesini gullypdyrlar. Gitdi sen gidämeli bar. Ýöne sen men ýan gaýdalarym gowja pikirlenip gör. Şugun biz gurulşykçylar üçin iň şatlyk günleriň biri. Sebäbi bugun gurulşykçylaryň bayramy. Gurmak, döretmek, yaratmak, bina gurmak Allah Taalanyň peýgamberleriň ýollary diýip ata-babalarymyz aýdyp geçipdir. Biz gurulşykçylar öz ata-babalarymyzyň aňyrdan gelýän ýoluny hökman ýöredip, mehriban ülkämizi nesip bolsa cennete uğrar. İnne bolsa yollaşlar, işte tapawutlanan gurulşykçylara bayrak vermäge ruhsat edin. Garyagdiýew Hemra. Kutlayan. Permanov aili. Yollaşlar, aili Permanov işe yan yakınına yerleşen bolsa, şu az wagtyň içinde zähmet söýürligi bilen, maksada okkunlygy bilen ödüni görkezdi. Şoň üçinem ynhawol şuňaly adavraya eýe boldy. Kutlayan, sağ olun. Arňany bir kere çay için. Sağ olun. Giyiri verin. Salam. Urgun musunuz? Kim borsunuz? Näme hyzmat? Men Döwranyň aýaly Hatice. Bu bolsa Hiran. Men oglum. Näme? Ýok. Biziň ondan hantama adadymyz ýok. Ýöne. Bağışlan. Geçin oturduğunuz lan. Men gideyin. Haýyş edýän. Biraz oturduğunuz lan. Men düşünmedim. Hani düşünükler edip gurrun verseniz lan. Döwranyň bizi taşlak gaýdanna inni 5 ýyl boldy. Şol 5 ýylyň içinde näçe kynçylyk çeksegem, ondan kömek soramadym. Ya ýyzyňa dolanyp,
Dili yarmadım. Yönün ha, bir neçe vakt veri. Firancan. Kakam görjek. Kakam öresim gelýär. Ol näme üçin öýe gaýdyp gelen ok diýip meni günüme goýan ok. Gitmälip näçe ýalwarsamam diýen etmän. Onna özüm giderniýe. Ýek özüni goý bermäge de çekinip, ynha özüm bile gaýtmaly boldum. Bize kömegi gerek gel. Ýöne keskitli bir söz aýtsa bolýar. Cuma Maliç. Cuma Maliç. Men sen üçün Cuma Maliç del. Zeminin lalesi, asmanın ayı, dünyanın gövheri kan oğul ve gözüm roşen tapar gördüğüm sayı, ay günün seni ay oğul ve yar. Basadım didem üstüne keygim, yar basan ayacıklarından, vah koyun sağmağa çıkanda, çör basan ayacıklarından, oğul bey, oğul bey. Yerov Mecnun, mungalı günne, düşöğünde bulaşıp yatman ne mi? Ya talip kıydın bilen öykölöşaydın mı? Sen onu nereden bilip gördün? O ne ahil talip kıydı? Ha, Aylizan, şükür ağan yerin aşağında yılan ya usete de bilyandır. Yöne sen her neçe Türkana sıranım olsan italşına yaman nel. Maşgılı kemi yok, sayla bilipsin. Sen meni kimem olsa başka biri bilen bulaştırıyana dersin. Bu da ya şükür. Her ne aramızda utanç hayalimizde mareken o. Hayalimizde mareken o. Sen bana ne mi diyecek olayım? Sana ne mi oluyor? Kıykılığın ne mi? Yer ol ya, men oyun ettim ho. Bana böyle oyunun gerek değil. Sen ol oyunun ho başka yerde et. Yeri. Şşşş. Bay bo, sen bilen men biderek yankılaşıp tas giyeceğe kalan ekenim. Hoş Mecnun. Ay senin bir... ne Bola itta. Sana gereğim şodi. Ağdıra kudurasın. Merebesin, deheresin. Barım senin mollu. Senin bir kuz... Senden böyle şeyle kalkayım. Beynim çaykanıp gitti. Ne mi ağrıya mı? Andıra mı? Veko, ne diyen Bağışla ağrıyam diyen mi? Öküzsön yaleseler ağırman ne mi? Meten şu yalı o soğuk soğuk edip gel. Mehal. Emra, men öňürekden bäri senden bir zat sorajak bolýan bolyn, hiç eweteň tapyp bilemok. Eşitýärmi? Eşitip ýatýarym. Sen näme üçin tirkeşýän gyzyň ýok? Mydama ýöködüň? Näme ýylgyran bolýan? Men çynym bilen sorýan. O seň işiň däl. Bağışla Emra. Yöne men seni juda gowy göremseň soraýdym. Menem seni juda gowy görýän. Kayı saylamak diýilen zat aňsat mesele däldir. Aýly. Hey sen kayı söýüp görmedin. Ay. Umuman sen muny nämeden soradyň? Men söýüp görüpdim. Onda da ot bolup ýanpdym. Ene bir günüm ähli ahlasym, ähli arzu hyalym duýdagyn boldy. Emra, näme? Durmuşda söýgü diýilen zat ýokdur diýjek bolýarmy? Ýok, aýly. On diýjek bolamok. Söýgüni gorama başarmaly diýjek bolýan.
O gyzam seni söýüpmidi? Söýüpdi. Ondan hem üçin? Eger oň näme üçin bilýän bolsam, bolaýmasakmy? Sen şu döwran meres dip Halid gulak etmeýdin. Sen şu döwran meresin şundan maslap birin firmamynyň işgär däl. Ol işden boşatyldy. Hey we, o näbeýli? Ol marryh bolup çykdy. Oňa wada gül ýal maşgalaty çağaty bar eken. Olar taşlap gaýdanyna 5 ýyl bolupdyr. Olaň ýagdaýyny sorap habarym tutmandyr. Sen şu döwran meresin yalançy, kezzap. Hey dünyede bagtly adam manka. O näme diýdiň? Ine sen durmuşunda bolan wakan urun berdiň. O hasratdan, jebir jepadan dola ahry. Sen olary ne edip çydap bildin? Sen özüňi bagtly ýaňmy? Men öz bagtymy uruny özüm arad ederin. Ýöne men soňky wagtlar sen durmuşunda bir ütkeşkülüň bolup geçýändigini duýýan. Gecelerini ulullan demiň alyp rahat ýatyp bilen ok. Aýda ahyr saňa näme bolýar? Belki kömegim diler. Hemra, biler bolsaň, o gyzy men aklym alyp hut mejnun etdi. Ya, oňa ýetes näme bar? Ýa mejnun bolup bilen ok, sen bolsa? Sen şu wagt gülki adyňa düşýär. Men näme etjegim bilen ok. Sen aýjahana aşyk bolupsyň. Sen begenmel dostsan. Ay yok. Men bu aşıklığım gurýalym diýen. O gyzy süýmege men hakkym ýok ýaly bolup dur. Näme üçin? Näme sebäpden sen hakyň ýok? Görüp dursaňa. Mene bir ýöneköy guruluşçy. O bolsa ady belli telekeçiň idi. Özüm Lukmançylyk institutynyň talebi. Hey, aýl dost, oňarmadyň o. Mene saňa akylly ýekdiň öýdýärdim. Ýöne ýalňyşan ekenim. Özüme aýjahanyň ýerine bolan bolsam, hiç wagt ýüzüňem görmedim. O näme üçin? Özüňem bilip goý. Egerde kerpiç ýörmeýi. Eliň palçyga bulamag namyt edýän bolsaň, guruluşdan ötä git. Emma guruluşçylygyň adyny hiç ýerde kiçeltmegin. Aýly, sen meni bagyşla. Ýöne oňat pikir edip gör. Heýde dünýäde şarňyllap duran täze jaýlary gurmakdan asyllyk her barmy? Biziň bu gurýan jaýlarymyzda çağalar dünýäni, gulolýarlar, toý tutýarlar. Hey şoňa ýetes zat barmy? Sen bolsa ýüzüňi sallap, özüňe ýöne köje guruluşçy diýýäň. Bagyşla, guruluşçy bolmak arzuwy men şu ýere getirdi. Şoň üçin men akademiýa okuýyp binagar bolmak arzuwy edýän. Ine sen men göwnümden turduň. Munyň başga urun. Ece, ay Ece, erteriň säher çagyň däp kim bilen gürleşip otursyň? Şoňlar ýüregim tolgunýa balam. Geçen akşam düş görüpdirin. Düş? Hawa, aýlyjan, ak donly, ak telpekli, ädikli, bir de tarap ýylgyryp gelýär. Öde erwetligiň alamata däl. Bu düşüň ýorgudy toy şatlyk bolmaly. Ya, olinni bide duydurman öýleneşikmike? Ýok, ola bolmaz. Men şunyň özüne ýola düşeýin. Men onu görüp aýyl-saýl etmesem injalman. Ece, menem sen bilen bilegi däýin. Aýlyny göresim gelip gitdiler.
Gitsen gideyel balam. Aile, bu sen mi? Salam Mehribanım. Näme? Men tanamadyal bolaypdyrmy? Hany gel geç. Öýde adam mı? Yo, ýeke özüm. Doğrudanam. Ýeke özüňmi? Sana kim gerek? Göwnme bolmasa, şuleýe girsem, her kapıdan öýlenmedik çalaýym meýrik çykaýjak ýal bolupdyr. Sen maňa näme diýjek bolýan? Sen aýjagan dogry diýäň. Wagtyny okumak gerek. Ilmli bolmagy, baý bolmagy çalışmak gerek. Onsoň men anyk bir zady göz ýetirdim. Ýaşamany başarmalıyım. Sen bu ýere näme üçin geldiň? Maňa nähili ýaşamany öwretmägimi? Ýok aýjam, beýdimi? Men sana nähili ýaşamalygyny öwrederden ýeji. Ýöne ýüregim astydy, geleýdim. Bu näme oýny? Ine şu jagal altyn zynjyry sen boýnuňa da karnam boli bar oýnuň utorar. Aýly, golaýma gelme. Sen näme aklyndan adaşdyňmy? Göreňok maýjan. Bu altyn düşünýärmi? Ýok, düşünemok. Men bir uran ýaly baýsym oklardan bolmasamam, oň duran ýerine duraryn. Bu altyn düşünýärmi? Ýok, gerek gel. Daqyn arsın. Ýok. Daqyn arsın. Ýok, ýok. Bilýän, sen meni gaýdyp bagyşlamarsın. Eger dözmezçilik edip, ýarehim giyinip bagyşlaýsaňam, ýalňyşarsın. Näme üçin ýalňyşar? Men sana münasip däl. Men senden pes aýjagan. Oňa da diňemin özüň näkär. Şu äpet şäherde men kynuna düşemde diňe sen maňa medet berdiň. Öz ýüregiňi bagş etdiň. Men öli sen arasa duýguňy ýere çaldym. Pek söýgüňi bir derek gaganjaňlyk bilen jogap berdim. Aýtjak zadyňy aýdyp boldummy? Ýok, biraz sabyr et. Men häzir gitjek. Sen bir zady bilip goý. Dünýäde men üçin 3 sany mehriban adam bar. Ejem, jigim şerin, hemem sen. Men sen göwüňi ýyktym. Ýönünni sen göwüňi seýislemek maňa aňsat düşmez. Aýşa, edidim. Sen şu söýgüňi, şu anamy gaýtadan gazanmak üçin näme etmeli? Aýly, sen artist bolmaly ekeniň. Sen şeýle dile warlygyny mundan öň bilmeýänleri näme? Aýşa, meniň numuny näme etmeli? Men üçin senden iň gymmatly ýadygarlyk ine şu jagat ýüdük. Sen meni sowgat beren akşamyň edilşin gaşy ýaly pekdiň, mehribanmy. Men bu jagat ýüdügi hiç haçan elimden aýranmak. Sebäbi ol maňa ähli zatdan gymmat. Aýly, sen maňa niýetlen şu enaýja sowgadyňy şirincigiň Aşgabatda gidelenje gelenine şoň boýunna dakaýyn. Bolýa. Sen näme diýseň şoda bolar. Onsoňam sen okuw girmeli, aýly. Giriştiňlaryň wagty ýetip gelýär. Taýýarlyk görmeli. Isleseň men sana kömek edeyim. Sag ol. Men hökman okuw girerin. Aýjan, okaryn. Men sana söz berýän.
Bağışlaydım. Men doğrudanam jüjüjük ekenim. Yok, sen jüjüjük del. Sen men algırlaçynam. Bolýa, men gideyin. Bolýa ana, sağ ol. Sağ ol. Turay. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Alo. Ajahan amanly babanka? Bar. Dinleyen. Ajahan, bimen, aile, salam. Salam. Ajahan, ertir ejemle jigim şerin aşağıda gelýär. Sen olar özüň garşylamasan boljak da. Men jemleje sýnagda bolmaly. Bilýän, üstünlük kemran bolsun. Sen hiç tadı gaýgy etme. Men hökman garşylaryn. Ýöne men olary tanarmykam? Näme tanaman? Sen olan suratyny gördüň ahiri. Howa, gördüm. Otly ýerden saat 8:30, 9-njy vagon. Eşitýärmi? Bolýa, sağ ol. Seni öğrettin yaşamağı, seni öğrettin sevmeyi, seni öğrettin kaynamağı, kıymeyi. Başımı ayladı dilin kaymağı, burarın barını yedin öğrettin. Seni öğrettin demir neme, dağ neme, seni öğrettin bahar neme, bağ neme, seni öğrettin yakıp baryan çal neme o canım, burarın barını yedin öğrettin. Seni öğrettin yakıp baryan çal neme canım, burarın barını yedin öğrettin. Garlım min sana lelhem seni güzel yarmana, altın şafak garlım dey aktana. Demler deme devdi yanak o canım, bularım barını yedin öğrettin. Seni öğrettin şeker neme, bal neme, seni öğrettin kumso neme, gül neme, seni öğrettin ömür neme, yıl neme canım, bularım barını yedin öğrettin. Seni öğrettin